Aýlaryň seresi, günleň gözeli, Remezan baýramy mübärek bolsun! Niýetleri ynsanlygyň bezegi, Ara açýar, tarawadyr selärlik. Ýeneki ýyllara eýlesin nesip, Alnymyzdan ajap günler jyklasyn, Sogaplar ýazylsyn hemmä bihesip, Ynamymyzy şeýtan meýli ýykmasyn. Dowam bolsun ogullara, gyzlara, Ýagşy pällerimiz, amallarymyz. Ýagsyn nurlar, haýa bolsun ýüzlerde, Halal bolsun rysgy tagamlarymyz. Muhammet ymmaty, dinimiz yslam, Beýik Allaň gullugyna mynasyp, Maksat-myratlarymyz kabuldyr beslän, Ýagşylyklar musulmanlyk binasy.